Pandemiýanyň fonunda Türkmenistan täze okuw ýylyna başlamaga taýýarlanýan mahaly aşgabatly enatalar we molimler her gün diýenýaly täze görkezmeler we talaplar bilen ýüzbeýüz bolýarlar. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Aşgabatda habarçysy enatalaryň hem maddi çykdyjy hem-de wagt sarp edip berjäi edýän talaplarynyň käbiriniň soňu bilen ýatyrylýandygyny aýdýar. Mundan bir hepde çemesi öň molimler enatalara jaň edip 30 awgustda çenli ähli okuwçylaryň saglyk resminamasyny tawşyrmaldygyny aýtdylar. Şondan soň enatalar bu resminamalary almak işini tiýleşdirdiler diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 31 awgustda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä käbir enatalar çağlary bilen gulak, burun, göz lukmanlaryndan geçip gan we peşew tawşyryp resminamalary aldylar. Olaryň käbiri bolsa nowatlarda durup çağalaryny virus ýokuşma howpuna duçar etmediligi üçin resminamalary satyn aldylar. Enatalar munyň üçin 5-25 manat aralygynda pul tölediler. Olaryň köpüsi bu resminamaları tawşyrandan soň 28 awgustda molimler saglyk resminamalarynyň öňkü ýalydyny 1-nji synpa başlaýan okuwçylardan talap edilýändigini, galan okuwçylar üçin ýatyrlandygyny ýagny gerek däldigini aýtdylar diýip enatalaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy belledi. Şeýle-de ilk wada mektep ýolbaşçylary okuwçylaryň matadan tikilen köp gedek ulanyp bolýan maskalary ulanmagyna ruhsat berilýändigini aýtdylar. Käbir mekteplerde bolsa bu maskalaryň diňe ýaşyl reňkdäki matadan tikilen bolmalydygyny talap etdiler. Bular 3,5-10 manatdan satylýar. Ýöne enatalaryň köpüsi bu maskalary satyn alandan soň olara okuwçylaryň diňe lukmançylyk maskalaryny ulanyp bilýändigini habar berdiler. Soňky talaba görä her okuwçy günde 3 san lukmançylyk maskasyny mektebe eltmeli we olar her 2 sagatdan ulanylan maskalary zyňarýaly her sympda bir bedre chlorid ergeni bolmaly diýip habarçy belledi. Mundan başga molimler her bir okuwçyda bolmaly hökmany sanitariýa ýa-da derman haltalaryndan başga da her bir sympda 15 uly çüýşe antiseptigin, 15 gutu pagtaly çöpüň we çyýyk salfetkanyň, aksalin geliniň hem-de 350 sany medisina maskasynyň bolmalydygyny ma'lum etdiler. Bularyň ählisi enatalaryň hasabyna satyn alynmaly. Olaryň bahalarynyň ýygyderli gymmatlaýandygy häkimetler tarapyndan hasaba alınmayar. Şeýle-de dermanhanalarda her ele 5 sany ýa-da gapdalyndan 10 manatlyk dermany satyn alanyňda 20 sany maska satylýan mahaly her synpa 350 maska nädip satyn almaly. Gumanitar kömek nirede, näme üçin döwlet iň bolmanda çağalara kömek etmeýär diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan enatalaryň biri habarçymyza aýtdy. Şol bir wagtda habarçy paýtagtyň rus we türkmen dillerinde bilim berýän mekteplerindäki synplaryň her birinde okuwçylaryň sanynyň 50'e ýetýändigini aýdyp, bu synplary bölmek barada maslahat edilýändigini belleýär. Pandemiýa sebäpli girdilen täze düzgünlere görä ilk wada synplaryň 2'e bölünjektigi aýdyldy. Soňra synpda 15 okuwçynyň bolmalydygy talap edildi. Rus synplarda ortaça 40 okuwçy okuyar. Başlangyç synplarda olaryň sany 50'e çenli ýetýär. Häzirki wagtda 55-nji mektep ýaly rus we türkmen dillerinde bilim berýän mektepleriň türkmen synplarynyň golay goltumdaky türkmen mekteplerine geçiriljekdigi barada gürrüňler bar diýip habarçy aýtdy. Bu aralykda Adatlyň Lebap welaýatynyň habarçylarynyň biri käbir mektepleriň täze okuw we iş tertibine geçirilendigini habar berýär. Muňa laýyklykda mekteplerde sapaklar ýerden saat 6:30-da başlap akşam saat 21:00-da tamamlanar. Fara wetrawynyň mektep molimleri 15 saat mektepde işlemeli bolarlar. Sebäbi öň mektepler kiçidigi sebäpli sapaklar 2-3 smenada geçirilen bolsa indi 9-11 smenada geçiriler. Molimler bu iş saatyndan närazy. Mektepleriň golaýynda ýaşaýan okuwçylar soňky smenada okarlar diýip habarçy molimleriň we enatalaryň ençemesine salgylanyp 31 awgustda habar berdi. Adatlyk radiosu bu aýdylanlar barada Türkmenistanyň bilim ministrliginden we onuň Aşgabat şäherindäki hem-de Fara wetrawynyňky bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri ýurtda koronavirus keseliniň ýokdugyny tekrarlasa da Türkmen hökümetine ýakynlyk bilen tanalýan internet neşirleri 1-nji sentýabrda başlanjak sapaklaryň täze düzgünlere laýyklykda geçiriljekdigini habar berdi. Täze düzgünlere laýyklykda synp otoglarynda okuwçylar bir-birinden 2 metr aralykda oturdular. Şeýle-de okuwçylardan, molimlerden we texniki işgärlerden maska dakynmak talap ediler. Mundan başga 1-nji synp okuwçylar üçin her sapak 25 minut, 2-4-nji
sınıflar üçün 30 minut we 5-11-nji sınıflar üçün 35 minut dowam eder. Bütün Dünya Bankynyň awgustyň başynda çap eden beýanatynda aýdylmagyna görä, koronavirus pandemiýasy Merkezi Aziýa ýurtlarynda bilime, adam kapitalynyň hiline we durmuş ykdysady ösüşiniň derejesine uzak wagtlyk negativ täsir eder. Sebitdäki okuwçylar bilimleri boýunça Ýewropaly deňduşlaryndan 1,5 ýyl izde süýrenýär. Koronavirus pandemiýasy bilim ulgamyna şeýle bir agyr zarba urýar welin, onuň täsiri diňe Merkezi Aziýada 44 milliard dolar ykdysady ýitgini hem goşmak bilen onlarça ýyldan soň ýüze çykar diýip Bütün Dünya Bankynyň hasabatynda aýdylýar.